Jennetde bol, tamam nazy-nygmatda bol, ýerde bol, göňde bol. Maryzhal bol, janyň sag bolsun. Adyň bende bolsa eýäňi tany, gelip saňa ýüzbe-ýüz hem bolmasa diýýär Magtymguly işan. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 28 ýaşynda Muaz ibn Jebel sahabany Ýemene ugratjak bolanda Ýok, ugradyp barýarka Pygamberimiz şonda 60 mübärek 62 ýaşyndamyş. Derman gürrüňler bula. Medine-i Münewwereden daşaryk çykaryp, Muaz ibn Jebel diýäň üstünde, Nebi-i Ekrem aleýhissalam gapdalyndan pyýada barýar. Eý, Muaz diýipdir. Indiki ýyl gelseň şaýat meň gabrymyň deňesinden geçdiň diýipdir Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam. Aha Muaz ibn Jebel aglapdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan daş alyp barýar. Görjek däl-le, ahyrky görüp duranlygy-da. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam şonda bir söz aýdypdyr. Ine şu taýy şu gije. Ýa Muaz! Inne awlan nasi bi el muttakuna men kanu haýsu kanu. Eý Muaz diýipdir. Çyn meň dostum, çyn meň dostum Hudaýy adamlardyr. Her kim bolsun, her ýerde bolsun diýipdir. Ýemene gideniň menen menden daşaldyňmyka diýýämi diýipdir. Eý Muaz! Meniň dostum hökman Medinede ýaşamak däl diýipdir. Meniň dostum Hudaýy bolan adamlardyr. Allanyň razyçylygyny gözlän adamlardyr. Her kim bolsun we her ýerde bolsun diýipdir. Şenidem ki Lokman siýahfam bud. Ne tenperwer we nazikendam bud. Lokman Hekim palçyk işleýän adammyşdyk. Gara doganlardanmyşdyk. Ýüzüniň reňgi garalardanmyşdyk. Efrigyla ýalak. Şenidem ki Lokman siýahfam bud. Ne tenperwer we nazikendam bud. Oň adyna näme diýýärler? Lukman diýmeýärler. Lukman Hakim diýýärler. Her kim bolsun, her işde bolsun, her kim Hudaýyň ryzaýatynda gezse Allanyň dosty şuda. Uly dersiň biri şuda. Adam ata jennetden çykypdyr, munda aýdaýyn, bütin ulamalar aýdýar, ýere geldi diýýär. Emma jennetden daş alyp, 200 ýyl gözünden ýaş akdyryp aglap gezipdir narahat bolup we şo wagtda bir derejelere ýetdi, eger jennetde bolsa o derejä ýetjek däldi diýýär. Eger jennetde ömri taýa geçen bolsa, ol derejeyi ki ýerde geçirýär, Allaha uly derejeleri geçirýär ýokarlaryk, jennetde bolsa o derejä ýetjek däldi diýýär. Sen her ýerde bol, Hudaýyň bendesi bolmaly. Ýere gelip bendeligini artdyrypdyr. Ýok, yşkyny, mähebbetini, ýürek ýangysyny artdyrypdyr. We ýerde-de pygamberlik dereje berilýär. Atamyz Adam aleýhissalama. Atamyz Adam ala nebiýina we aleýhissalatu wesselama. Bizlerden çürim uly ders. Her kim bol, her ýerde bol, Hudaýyň bendesi bol. Lukman Hekim gara doganlardanmyş. Käde palçyk işleýänmiş, kargermiş. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ Sure Lukman ma? Kur'an-ı Kerimde bir mübarek sure bar. Sure-i Lukman 21-nji parada. Kur'an-ı Kerimiň bir süresiniň ady bolupdyr, Lukman Hekim bolupdyr. Ýene aýdaýyn, karger palçyk işleýänmişdik, gara doganlardanmyşdyk-da. Her kim bol, Allaň bendesi bol, her ýerde we her işde bol. Allany allap bolmaýar-da. Allap bolsa ki Allah diýilmeýär oňa.